Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemejäde salam, siz bilen ýene-de men Altyn we Media Tema kanalymyzyň habersız kalma gepleşiginiň 267-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, gowum ýagdaýlaryňyz mene 2 hepde deň jalşa gitdim. Siz nämeler etdiňiz? Aýdy berin hani. Men täzeliklere başlamakam ýekece sorawma. YouTube näme like'lary törele etdimkä? Ýani tä modmy? Değişen dostlar, like modga bir basalyň, meni we Media Temany gollalyň. Onda näme şeýlelik bilen täzeliklere başlaýar. Klip täzeliklerine Mehmet Nazarow bilen başlaýar. Uky tutanak. Kuwat Dönmez'den täze klip Yalan Dünya. Aslında men ta klibi görüp yetişmedim. Sebäbi biz ýazga geçirip durka klip çykdy. Ýöne siz baha berin. Yalan dünya, yalan dünya, seynayan beni. Yalan dünya, yalan dünya. Serdar Agali täze klip hödürläpdir. Haýry ýok. Bu klibi Murat Bolla rejissörlük edipdir. Batyr Muhammedowdan täze klip ýaş we klibiň ssenariýasy diýsen gowalpdyr. Toyun günü yağış yağsa, ol menin göz yaşımdır. Asmanak bulutlarım, men gaýgyly başımdır. Türkiye'de O Ses Türkiye perdaçasına çıkan illeşimiz Begenç Öre, Elfide Aydımına remix hödürläpdir. Görmängen garış oluranda men. Yine bir täze klip Durdu Efton Sen Ýaly. Sen ýaly owudun perini görmedim men ömrüme ýere ýüzünde. Men ýaly söýmesini kerkim adym men dilimde. Murat Tagan täze klip hödürledi. Habaryň bamy. Habaryň bamy, söýgüniň habaryň bamy. Edýän senin aladany. Sen söýüp güllerde mani, sen habaryň bamy. Enniki täzelik halipalardan Hacı Yalmamedow fit Akgözel Maşadowa senden başga. Senden başga namjym ýok. Senden başga guwancağım ýok. Men ýeke galymda Dertler meni basanna. senden başga Dostlar, ýadyňyzda bolsa geçen hepde Batyr Muhammedow bilen Ýazberdi Mahmudow hit aýdymlara maşap hödürläpdirler. Alyň önüne size ýene bir maşap. Bu maşapda Azat Orazow hem bar. Dostlar, ýene bir klip Şazot fit Murat Tagan Ağladım. Ağladım, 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 rahatmy tapdym. Bağladı, bağladı, taş bolup bağrıma battım. Ağladım, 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 ağladım. Endi gelýär Jeytynurun gowar ýanşagyna halkaýdym time. Bayram Ýazmamedow bilen Dogrusy. Eşitpirim hayıl bollum. Eşitpirim hayıl bollum. Meni ol baştan doğrusu.
Inni Elias Guganyň soraglaryny geçen hepde kim milli we täze sorag näme? Assalamu alaikum mediatymy kimmäňizde hoş gördük. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Altyn Ýyldız diýen agzamyz ilkinji bolup dogry jogap ýazma başardy we meň adymdan 100 manat kazandy. Bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar logika soraglar size has gowy gelýän bolsa, has gyzykly gelýän bolsa, ýene-de bir gyzykly logik sorag wa dostlar, ondan sorag şeýle. Eger men 12 ýaşymda wagtym, sen men ýaşymyň ýartyny ýaşaýan bolsaň, men 30 ýaşan wagtym, sen näçe ýaşynda bolarsyň? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişeki ýady men adymdan 100 manat. Ona näme? Hemmäňize üstünlük, hemmäňize sag bolun. Empo şarjyna başlaýar Mekan Ataýew bilen. Mekan özüniň hit aýdymlarynyň remixini hödürledi. Geçen akşam düştüm men bana, geçen akşam düştüm men bana. Hayran men oğudun cemana, hayran men oğudun cemana. Meniň çağalykda söýüp dinleýän aýdymçym Juma Murat Kasymow, ýagny Joson täze aýdym Ýar aýnam kim günäli. Yar ayna kim güneli kim güneli yar ayna olmadyň latay ayna. Inniki täzece Empo aýdymy Eldar Ahmedowdan har etme. Edemedim aşkın yolu geçeyle, Nurlanıp kursaktan seyri seçeyle. Mehri Peroliyeva'dan täzece Empo aýdymy Habibi. Yallah yallah habibi bar dedim pozum gitti kim nemedi hedidim yallah habibi hey yallah yallah habibi bar dedim pozum gitti bir de aldamam. Inni Elias YouTube täzeliklerini we Media Tamanyň täzeliklerini Kürt gyzy Gülşirin bilen gepleşigimiz çykdy we gepleşik hakykatdan hem gowy gepleşik. Görjek diýenler şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Konfliktin bir soru. Hem kim düşünendir, Ýazberdi Mahmudow bilen toýdaky bolan bolsot. Şonu Ýazberdi Mahmudow gelip aparady öçürüp gidýär-de. Ha, aslında men живой edip durny taýda ýa-derdim aýdym aýtmaly. Neme planşetden öýber. Aha. Yüzüňizde plastik hirurgiýa ýa botoks we şoňa meňdeş zatlar barmy? Ýanky aýdymyňyň ýyzynyň ýene bir aýdym haýyş edeýin. Agdalamyzam şu aýdyma gatyryp köp garaşanlar, köp. Ey dostum, eger gül dünýede ýok bolsa, şarhydet bagtyň elinle leýlerim men dadow, şünki kıllandy gamgyn kimniň kıllan şadow. Ýadyňyzda bolsa, ýaş rapçiler üçin gepleşik geçirilýär diýipdik. Şu gepleşigiň birinji sany çykdy. Rap edilime kim getir, almanı bul öňküdünüm beter. Dilimdäki rap edilime der getir, dilimdäki flow longda öňsür. Kimler stillere bugür togşun. Aragona mediada şu stiller. Ha? Näme kalonkalardan ya özüň düşünüksiz aýdýan men liçni mene düşünü bilmedim ýöne. Türk rapper Cezaň bir sözi var bilýärmi? Men şaltaýdamak sen hayal dinleýän diýer. Düşündüm. Inni Elias köneleri ýatlar şarjyna DJ Bega bilen başlaýar Cenap. DJ Bega'nyň öňkü çykaran aýdymlarynyň bary hit bolýardy. Aynama bolsana yuvaşarak elim yeter yokta sen aşırak böylece kıyacak bana düşanam hayran kalma cenap belki de kıyıga düşünemem menmele hiç kim kıyışanam ve de tereften sana gelişenam hayran kalma cenap armanladın mı sen cenap söymenledin mi sen cenap görmenledin mi sen cenap hayran kalma cenap. Yine bir könler ýatlaly Estifit Aman DJ Garaş Yarın. Garaş yarım, men yarım, sevgili almak varım. Geceler yıldızlara,
sana yüreğim benim Işkoduna yanıp koydum onu sen bilmedin Kalbimdedir mıdan bana aydan sözlerim Hattan ayırmadım Karap kalıp gözlerim Kiyen gezip okudum Kaldırman aşımı Inni gelýän tesirleri okumol şarjymyzda ýagny sizden gelenler we geçen hepde ilkinji ýazyp bayrak kazananlar kim? İlkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Bayram Han. Salam meditama işiňizde diňe üstünlük mundan beter. Köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Ýalňyşmasam şu bar birinjili köp alýan Bayram Han. Dostlar, yine bir zady belläp geçeyin. Käbir agzalarymyz men birinji diýip ýazýaňyz, ýöne biz bärden kimin birinji ýazýanyny görüp bilýäs. Hiç kimin haqqy ilenok arkaýyn bolun. İkinci tesirimiz öýtgeşik ady bilen cennet berekella gaty gowy üstünlük işiňde. Hemişe güler ýüzüň gülüp dursun. Köp sag bolun. Şu tesiriňiz okap cennet gyzymyzdan begenýändir. Yeni bir tesirimiz Joro Velnazarov. Meditama üstünlük sizlere udaçy. Köp minnettar. Yeni bir tesirimiz Artık Zakirov. Lewap vilayetinden kızgın salam. Bizden hem size 5 vilayete meditama taparyndan ıllakan salam. Inni gelýär soňky tesirimize Amirat Hudaýberdiýew. Salam tamamedja we çikolatadan çok tatlı altın. Deňjallyş gowuşdymy we nerelere siýahat etdiň? Eniki gepleşiňizde Eldar Ahmedow ýa-da Hacı Ýalmamedow çagyraýyn. Ikili kendinden başgalaryny çagyrdyňyz. Şolar hem çagyrsaňyz gaty hoşal bolardyk. Sizden öýtgeşik täzeliklere garaşýas. Türkiye devletine hem İstanbul'a hem Bodrum'da deňjalyp geldim we näme görüşiňiz ýaly işimiň başyna geçdim. Nesip bolsa Hacı Ýalmamedow, Eldar Ahmedow çagyrar tesiriňiz üçin hem aýratyn sag bolun. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna gelýäs. Gülşürün Öwez Mämmedowa bilen gepleşimiz eýýäm 20 000 ýakyn görüldi. Araňyzda intak görmediklere ýatlatgan gepleşik kanalymyzda ýöne iň esasat özüňize gowja serediň. Indiki bölümde görüşgänçe hoş sag bolun. Hoş geldin. Hoş buldum. Men hiç nastroyeniyam yok şu an. Näme üçin bilýärmi? Hemme kişi cennet gowy zat diýip ýazypdyr. Men şunu gelesim gel, men geldim. Zordan geldin. Da. Kimizin gowusy? Vay, on ýakda kabul edemok. Bularym ämetsinler. Komentar ýazdylar, altın gelmesin. Cennet gowy, altın gowda, o açyk giýinýär, ay näme? İki hepde giderligim var ekeni, öňden giderdim de beýtjek. Şunu ýöre-de sizle söwüşmä. Başlamakam diýmeli. Rejissörlük diýip, rejissörlük. Türkler näme diýýärsiň? Ha? Yok, rejissör. Gitti dilim. Rejissörlük. Murat Molla rejissör diýip. Ýa-ni diýip oturdum da. Rejissörlük. Täze sen aýt. Rejissörlük. Diýip bilem, oku bilýärem bir söz bolmy? Kansenerim pisse durmy näme? Özüne kofe alıp, bana kofe alman gelip duruyordum. Seninle hem küstüm. Bulardan hem küstüm, men seninle hem ben. Asıl yanlışlar ettim, biraz enerji aydın. Deyme, süşme. Şahsat, o bizim bilen şahsatımız mı? Yazmamedow. Falan tamamlayıcı ve çikolatadan çok tatlı altın. Beğendirin öyle. Tak görmedikler, yat görmediklere.